Aşgabatda yol gödökçilik gullugynyň işärleri ulaglary saklap, sürüjilerden 100 manat möçörnäki yol salgydyny töländig baradaky guwanamany talap edip başladylar. Azatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz paýtagtdaky iki habarçysynyň tasdiklamagyna görä, bu çäre soňky 3 gün bäri amala aşyrylyp, polisiýa işärleri guwanamasy bolmadyk ulag eýelerinden bu salgydy özlerini tölemegi talap edýärler. Tanşlarymyň gurrun bermegine görä, köçe yol hereketi gullugynyň inspektorlary şotory kabul eden ony resmileşdirýärler diýip aýtdylar. Hem de iki nusgolukdan warat ýörüýte guwanama ýazylyp, şoň bire köçe yol hereketi gullugynyň inspektorynyň özüne adamyşyn, beýleki awtolog eýetine sürjä berilýärmişin. Awtolog eýeti sahibi bilen şonu men töledim, ýöne ýanymda tölegimi guwa etken bankyň resmi guwanamasy ýok diýdi. Onu köçe yol hereketi gullugynyň inspektorlary köçäniň ruhsat edilýän ýerine awtolog goýmaklygy hem de özleriniň awtologa değiştiren dokumentlerini awtoinspektora tawsyryp gidip getirmäge borçlum edilýärmişinler. Diýip Türkmenistanda bolup geçen täzelikler we wakalar bilen ýakynyň gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew şeýle ýagdaýy başdan geçiren Aşgabatlylara salgylanyp gurrun berdi. Ýönol gurrun gidýän ýol salgydynyň 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda güýje girendigini we munyň diňe ulagyň tehniki gurotlyk derejesine barladanyňda soralandygyny, häzirki ýaly ýürüýte barlyklaryň ilkinji gedek geçirilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanda awtolog eýelerine salynýan ýol salgydynyň möçüri 2016-njy ýylda 25 manada barabar bolan bolsa, 2017-nji ýylda 75 manada we 2018-nji ýylda 100 manada ýokarlandyryldy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatdaky ýene bir habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, ýol gödökçilik gullugynyň işärleri bu guwanamanyň näme sebäpden özleri tarapyndan talap edilýändigi hakynda anyk düşündürüş bermekden saklanyp, bu barada telewiziýada bildiriş edendigini aýdýarlar. Ýöne Azatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz aýry başga iki habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ulag eýeleriniň ençemesi bolsa, gurrun gidýän guwanamanyň talap ediljekdigi barada adat bolşaly ne ýurduň telekanallarynda ne de radio kanallarynda bildiriş edilendigini aýdýarlar. Haýsydyr bir täze düzgünü güýje girdip ilatdan talap etmeden odol halky bu barada habardar etmeli. Eger habardar edilenden soňra da resmi talap ýerine ýetirilmeýän bolsa, şonu çäre görülmeli. Beýdip adamlary öňünden duýdurman guppasy edilse, onu bu hamana döwlet öz halkyny dudağa düşüren ýaly bolýar diýip, özüni Resul diýip tanıştyran Aşgabatly sürüji Azatlygyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu guwanamanyň häzirki wagtda talap edilip başlanmagynyň iki sebäbiniň bolmagynyň ähtimaldygyny çaklaýarlar. Birinciden Türkmen häkimetleri ýurduň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwre döwlet gazynasyna girýän girdejini artdyrmaga synanýarlar. İkinciden bu talap şu ýyl ilkinji gedek sentýabr aýynda bellenijek garaşsyzlyk bayramçylygyna görülýän taýýarlyklaryň başlanmagy bilen düzgün tertibi berkitmek maksady bilen amala aşyrylýar. Azatlyk radiosy ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Aşgabat şäheriniň ýol gödökçilik gullugy bilen habarlaşanda bu barada haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Aşgabatda awtolog eýelerinden agdalýan guwanamanyň talap edilip başlanmagy ýurtda ilatyň hususy awtologlar bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriniň depkininiň we görnüşiniň barha güýçlendirilýän mahalyna gabat geldi. Soňky aýlarda Türkmen häkimetleri öňü 77-lik döwlet belgisi bilen başlanýan hususy eýetçilikdäki ulaglary ýygnamakdan başlap, gara renkli ulaglary sürmegi gadagyn etmek ýaly ençeme çäklendirmeleri girdi.